Onda ene toprağın yılısı, zenan kalbanın mehri, güzel tabiatın nurana keşfi cemlenendir. Ol esasen mektep dövrünü yatladıyar. Çıkarayın mı köçede şu takyanı? Mol mörke yaptırın ha? Muğalimlerden korkanım için geyem ağa. Çıkar da onu. Yok, birinciden bu takya atavavımı kurmak. İkinciden hem kellem olan için geyem. Üçüncüden hem... Tahya, halkımızın milli ayratinliğinin nişanıdır. Ol milli başkapların arasında çiftçilik taydan tafavutlanıyar. Tahyanın tikiliş ve bezeliş işlerini seyredeninde onu dine keşteçilik işi der, sunugot derecesine yeten senettir deyip bular. Qıynasak da Tahyanın döreyiş tarihi barada elimizde mağlumatlar yok. Yönü Tahyanın dören dövrlerinde Tahyalar uzak vaxtlar gelmek için niyetlenip ören berk tutilipdir. Renkinin solmazlığı için tebiği boyaklar koyulupdur. Tahyanın beyleki egin eşikler bilen ayrı sazlaşıklı bolmağını gelin kızlarımızın Tahyalara öz arzularını sindirip türlü keşler çekmeleridir. Tahyanın insan için peydası oludur. İlkinci nöbette adam sağlığı için Tahyalar ehmetli bolup, ol ören yengil ve gelmek için amatlıdır. Adamın kellesini tomustu güneşin yiti şöhlösünden, kışta bolsa soğuktan koruyar. Kışta nehili soğuktan korar deyip sorarsınız. Önkü dövrlerde çağlar için niyetlenip kulaklarını yapyan ve keh halatlarda içinde yuqocuk pamuklar bilen örtülen tahyalar tıkılıptır. Saçın düşmeginin önünü almakta hem tahyanın ayratin peydası vardır. Tahya saçın çal kaplanmağını hem de havadaki hapa bölücüklerin yani mikropların kelläňe aralaşmagynyň öňüni alýar. Şunun üçin hem tahyanı izi giderli geyipdirler. Şu noktaý nazardan häzirki döwürde tahyalar dine milli ayratinligimizi anlatmak bilen çeklenmän, sağlygymyzy gorumak üçin ne ähmiýetli bolandygy sebäpli mektep libasy hökmünde kabul edilýär. Tahyanyň çağa edep terbiýe bermekde hem ähmiýeti uludur. Ol adamy dine bir gelişikli däldi, edepli hem görkezýär. Bilişiniz ýaly, hormatly tomoşaçylar, jemgyýetimizde oğlan ve kızların giyen tahyalary bambaşkadır, tapawutludur. Kızların giyen tahyalarına gül yaydı, oğlanların giyen tahyalarına ak qayma diýip adlandyrýar. Gül yaydı ya da gül tahyam diýip adlandyrýar. Kızların bu sonuncu gül tahya. Kızlarımızın gül tahyalary suratda görüşüňiz ýaly saçlaryny iki örüp, örlen saçlaryny öňüne atyp geýärler. Gül tahyalar guppoly we gupposuz, şaýly we şaýsyz gelipdir. Kız gelişigi gül tahyaların sarpasy belentdir. Ol dünýä bir başka hökmünde däl, eýsem kızlyk bu sonuncu hökmünde hem ilimizde has söýülýär. Köp halatda türkmen gelin kızlarımızın baş gaplary bizim däp desturlarymyz bilen günüden güni baglanşyklydyr. Meselem, kız durmuşa çykanda onun baş gabyny aýalyňky bilen çalşyrypdyrlar. Bu däbe baş salma diýilýär. Baş salnanda gelinin guppulu tahyasy öz baldyzyna berilýär. Baş salnanda kızın tahyasy aýrylyp, onun ýerine kıynaşlanýar, saçlarynyň örümü ütküdilýär we saçlary arkasyna atylýar. Bu däp desturdan düşünüşimiz ýaly, durmuşa çykmadyk kızlar saçlaryny iki ýa-da bir näçe örüm edip öňlerine atýarlar. Durmuşa çykanlaryndan soň bolsa saçlaryny arkalaryna atýarlar. Enelerimiz gül yüzlü kızlarımızın yılın bütün mevsiminde 12 ayın dowamında gül gonça ýaly gözel bolmagyny we bagtynyň hem güllemegini arzu edip gül tahyalary deň ölçekde 12'ye bölüp her bölügiň örümlerini ay keşfinde keşdiripdirler. Indi bolsa atalarımızın, ağalarımızın, goç yigitlerimizin we babalarımızın müň bir howesy bilen geýýän ak gaýma tahyasyna gelelim. Ak gaýma erkek kişilerin mertebesidir. Ak gaýma tahyalary erkek kişileri juda nazarkerde görkezýär. Gül tahyalardan tapawutlukda, ak sapakda tikilen gaýmalaryň köplügi sebäpli ol ak gaýma adan alypdyr. Arzuçul gelen kızlarımızın özlerine taýip boljak ýigidin
yüreginin juda ak kalbinin pek bolmagyny arzulap, ak gaýma nakşyny taslan bolmaklary ahmal. Erkek kişilerin giyyen ak gaýma nakşynyň güçüwi nakşy öz boluşlugydyr. Ak gaýma tahyanyň depesinde yerleştirilen nakşlar aýratynlygyna alnanda goçun şahynyň şeklini emele getirýär. Türkmeniň erkek olanlarynyň goç ýigit, gerçek ýigit bolup yetişmeklerini arzu edip keşderipdirler. Eneler tahyadaky nakşlary düşündürüp oğluna goç oğul boldy. Diýmegi onda tahyasyna bolan buýsunjyny artdyrýar, mertleşdirýär, çydamlylygy ösdürýär. Özünde çuň manylary göterýän tahyany geýenden soň oğlan özüni ulu adamýaly alyp barmaga çalışýar. Edep artýar, kelpeňlik etmejek bolýar, sila hormatyň nämligine düşünüp uğraýar. Türkmen tahyasynyň ýene-de bir gymmatly aýratynlygy ol ören el ýetiridir. Mysal üçin Japonlaryň özleriniň Japonlyklaryna buýsanyp, gadymy gelip çykyşlaryny hormatlap giýen kimonolary ýaly gymmat düşen eşikdendir. Tahya hakynda bir näçe goşgular hem bardyr. Bu videoda tahyanyň iň möhüm mani mazmunyny aýdyp geçdim. Ýöne, ýaşaýan ýerleriň aýratynlygy sebäpli tahyalaryň bir näçe türlü nağışlı görünüşleri peyda bolupdur. Durqu bilen gözelligi, ilahi sırlara beslenen tahyadaky her bir nağışyň täsin, çüngür mani mazmuny bardyr. Dünýäde hiç bir zat bilen ornuny çalşyryp bolmajak zatlar bar. Barha özgerýän döwrüň, ösýän tehnologiýalaryň zamanasy onu hasta aydın edýär. Ähli işlerin kompüterleşdirilen döwrebap zamanasynda Türkmeniň halyçylyk, zergärçilik, keşteçilik ýaly milli sunat eserlerinin ornuny hiç bir zat tutup bilmeýär. Türkmen tahyasy bize nesillere peskeş beren iň ajaýyp gymmatlyklarynyň biridir. Onu aýap saklamak ve özümizden soňky nesillere miras goýmak bizim borcumuzdur. Мабачаки тоҷикма ҳами фахр мекунам да сари кулулаи хидмату қидурум бо я арӯз дорум арӯз гарани ба зебайне ки туркира дӯст намедошт